Sen men sana yeni bir gezek aýdyn. Men Kakımrat Gurbanoviç sana. Ýaşym senden 10 ýaş boldy. Birinciden. İkinciden sen näme meni panyat edýän? Men sana aýtdym, eýtdim, sen aýtdyň sebäbi öz sırtyňdan gorkdyň. Bu açylsa seni obwinýat ederler. Men seni открыто obwinýat edip otyryn. Sebäbi sen şolary işleýän diýip. O sana cuma sapary mından tanıyan, ondan tapyan. Sen maňa özüň uğratmadym голосовой сообщениýalar. Mende bar o taýda. Näli sen neme dip bolanyň. Üçüncüden, men garyndaşymy ok diýdi, atdylar. Men onu nä orsetde goýarym, öldürmäge goýaýym mesela. Dogry men onu atçydym. Dördüncüden, sen şahsy niýetiň bilen çykyp etip başladyň diýdiň. Mende bara, men uje 95-nji ýyldan bäri, 2005-nji ýyldan bäri. Ya 2015-nji ýyldan bäri başla. 2015-nji ýyldan bäri men uje aldym bärdi almaly zatlary Ýewropada, Angliýada. Näme gep gürrüň edip otyrsyň sen? Sen bara dogrusyna, sen näme üçin men bärde çykyp sen medeniýet uğrundan çıkıp men soradym diýen. Men sen medeniýet uğrundan senden sorap başladym. Sen federasiýa diýip bölüp başladyňmy, başlamadyňmy diýip. Sen agzalyk döretçik bolýan sen Türkmen ilinde. Оппозиционный движениеде. Şoň üçin men seni günahkarlap otyrym. Kakamrat, я понимаю, что у тебя уважаемый отец и уважаемая мать. Allah izini yaratsın. Yeteneğini yaktı olsun. Likülenen şol. Şahsiyeti geçmeyen, yönü sen özüne geçecek. Sen ilkülene ayten geplerin ne doğru olduğunu özüne %100 bilýäňdi. Milletçiler bilen sen ayten geplerine göre Cuma saparyň arkasyny näme etdiň diýäňi. Cuma sapary bilen men TTK geçenden soň tanış oldum. Milletçiler bilen hatta iňbärsi Dur Sultany basan wagty milletçiler Büyük Birlik Partisiň Alpiran Ojaklarynyň oglary men şu mitingi zada urutmadym. Azeri dostlarym, zatlarymyz gelenler. Ola ikinci mesele. Häzir sır açýardy. Sen şey diýip aýtjaň da bir üýtgüçük bir sen yalan gepleýän, men dogry gepleýän diýen gurrunň ýaly etjaň da. Seret? İlkülene eğer men yalan gepleýän olsam, sen aýdyşyňa göre. Sen dogry gürläp durma. Alanya'da wagtyma ilkülen Maksat Saparmuradov men Respublikanskiy prokuratura yazıp berdim. Maksat Saparmuradov ýatdan çykarma. Maňa hiç kim haýyş edenak. A telefonda ugrażaýdy edenler. Unutma. Türkler ugrażaýdy edipmiş. Sen aýtmaňa göre. Maňa Türkler ugrażaýdy edenak. Onu ýatdan çykarma. Türkmenler ugrażaýdy etdi. Ýöne men käwirler ýaly men janyma pakuşene etdiler. Ya öýüme patronu uğrattılar diýip populizm bilen kesel olup zat edip YouTube'larda извините меня побили diýip ýöremek käwirler ýaly. O sen o populizm bilen başlarsın senin bir zadyňy maşgala ýakynlaryň birine Rossiýada pakuşene bolmuş diýip Ýewropalarda politubeyş alyp ýörsiň da. Sen ilkülene aýtmaňa göre yakın gardaş omuňa 2020-nji ýylda Ýewropanyň döwletine geçdi. Men seret o taýda näme gardaşyň günäsi zady ýok. Şonuň üçin atlaryny zatdan aýdamak. Biraz erkek bolýan bolsaň erkekligiňi sakla. Gepim barmış diýip de hemmesini aýplajak bolma. Seret men seni al däl o goro usulunu tapmasam стиль защиты, если не нахожу, если выхода не нахожу, сразу начинаю переходить на личности диеньяла. Сен вот так и делаешь. На личности переходишь. Süplükmüşüm. Görürsün kimin süplüklüğünü. Men sana bu zatı geplerine yani erkek yal soramadın mı? Gepim bardı ben gürleyen o. Men ilk ölen hataba ünüs veren olsam
Käbir ýeri ýalňyş olduğunu bärde gelip medeni şekilde tankyd etýän. A sen olsa populist, YouTube'a çıkıp YouTube'da çıkış etýäňe. Azat Jepparovlary men sana aydandım, ýadyňa düşdi, dogry aýtdyň. Я же их хотел проверить. Men gorkmadyma gitdim şotaýa. Bilýärdim Türkmen konsulstwasy jaňadyp belki şotaýdan meni tutturban bilerdiler, zat etdirben bilerdiler. Ya bir kelleme taýak düşüp bilerdi, misal getirýände, ya çift suçaýna awariýa düşüp bilerdim, ölürdüm. Ýöne men erkek ýaly gitdim, sen ýaly däl men.